Salam gadyrdan iyleşler, mähriwan doganlam. Dogruluk ýoly gepleşimide hoş geldiňiz. Bugünler bütün dünýäde milliardlarça adamlar İsa Mesihiň dogulun günü münasibetli bolan bayramçylyga taýýarlyk görýärler. İsa Mesihiň doguluş günü bayramçylygy dünýäniň dürli künjeklerine bellenip geçilýär. Men hem bu pursatdan peýdalanyp biziň türkmen halkymyzy we türkmen halkynyň içinde İsa Mesih'i halaskär rep hökmüne iman getiren imanlı doğanlarımın barını bütün maşgalamın adından gutlaýaryn. Bu bayramçılık günlerine Rabbimiz Hudaý sizin her biriňize bereketlerini eçilsin ve sizin barıňyzyň kalbyňyzda doğulan bu halaskär Rabbimiziň şan şöhraty bizim durmuşumuzda beýgelsin diýip dile edýärin. Bu bayramçılığın bütün dünyada dürlü milletlerin arasında bellenip geçilmegi köp adamlarda dürlü soragları yüze çıkarıyor. Ve heniz İsa Mesih'i yakından tanamadık iyileşlerimizin belki de köpüsü näme sebäpden bugün İsa Mesih'e iman edenler için ayratin bir bayramçılık günüke deyip soraýandyrlar. İyileşlerimizin bu soraglarına ve iman eden doğanlarımızın bolsa hasen bu bayramçılık barada düşüncelerinin köpölmegi ve imanlarına berkemegi üçin bu gepleşimizde İsa Mesih Rabbimizin doğuluşu baradaky ýazgylardan käbir hakykatları öwrenmegi makul bildik. Elbetde İsa Mesih'in kimdigini ve nädip dünýäge girip gelişi baradaky hakykatlary biz bu hakykatlaryň çeşmesi bolan İncil kitabyndan öwrenmeliler. İsa Mesih'in doğuluşu baradaky gürüňleriň her biri barada durup geçip jikme-jik öwrenmäge biziň bu gepleşimiziň wagty ýeterlik bolmaz. Bu sebäpden biz ol taryhyň käbir böleklerini öwrenäris we belki de gelejekki gepleşiklerimizde bular barada öwrenmemizi dowam ederiz. İsa Mesih'in dünýäde dogulmagynyň şeýle aýratyn bayram edip bellenmegi bilen baglykda siziň käbiriňiz İsa Mesih näme üçin doguldy we munyň näme wajipligi bar diýip soraýan bolmagyňyz mümkin. Bu soraga eger bu gepleşimizde öwrenip jogap berjeklenmedi bir sözlem bilen jemläp aýtsak, onu şeýle jogap berip bileriz. Biziň günäleriň tümlüginden halas bolup, bize täze ruhy ýaşaşy emele getirmek üçin kalbymyzy ýatylandyrmaga nur bolan İsa Mesihiň gelmegidir. İsa Mesih'in dünyaya gelmeginin maksady bu ve bu maksat ören ajaýyp we begendirici maksattır ve adamzat üçin hoş habardır. Bu sebäpden İsa Mesih dünyaya geldi, çağa bolup doguldy. Öňü ösüp ulalyp kämil we mukaddes durmuşda ýaşady. Ajaýyp we hayran galdyryjy taglimatlary adamlara öwretdi. Soňunda bolsa adamzatyň günäleriniň muzuny ýagny tölegini öz gerdenine götürüp, haçta mukaddes kanun dökenden sonra eziyet çekip öldü ve sonra jaýlanyp, 3-nji günü ýene de dirildi we şägirtlerine başga da 500-den gowrak adama göründi. Ol göklere şöhratyny göterildi ve ol ýerden geljekdigini wada berdi. Bu gürüňleň bary adamzat üçin hoş habar diýip atlandyryldy. Muňa başgaça İncil hem diýilýär. Hoş habar diýmek näme? Elbetde hoş habar sözüniň manysyny bilmeýänimiz ýok bolsa gerek. Mysal üçin kimdir biriniň oguldur gyzy dogulan bolsa, bu ýakymly habar, ýagny hoş habar bolup bilýär. Ýa-da kimdir biri söýýän gyzyny ýa-da adamyny durmuşa çykýandygy hem hoş habardyr. Ýa-da nähildir bulara meňdeş gowy habarlar adam üçin hoş habardyr. Emma hoş habarlaryň iň hoş habary, ýagny iň gerekli habar bolsa, Hudaýyň özüniň adamzady halas etmek üçin göklerden, gudratly ýerinden ýere inip gelmegidir we adamzady baky gutuluşa ýetirmegi baradaky habardyr. Eger ýerdäki wagtlaryň ýaşaýşymyzda bolup geçýän gowy täzelikler we wakalar bizim üçin gowy habar, ýakymly habar bolup wajip bolýan bolsa, onu bizim durmuşumyzyň hem ýerdäki halyna
ve gelecekte bakiyetdäki ýagdaýyna wajip bolan Hudaýyň özünün hoş habary bizim üçin has wajipdir ve ajaýyp hoş habardyr. İsa Mesihiň dünýäge gelmeginiň wajipligi ve ajaýyplygy barada Yahya peýgamberiň kakasy Zekeriya peýgamber ine şeýle diýip peýgamberlik sözlerini aýdypdy. Ey balam, sen hem beýik Hudaýyň peýgamberi diýen adalarsın. Rebbe yol taýýarlamak üçin onuň öňünden ýörärsiň. Günäleriniň bagyşlanmagy arkaly onuň halkyna gutuluş taglimatyny mälim edersiň. Hudaýymyz mähir şepagatdan doludur. Ol üstümüze gün şöhlesini döktürer. Tümlükte ve ölüm kölegesinde oturanlara nur saçılar. Ayaklanmaz parahatlyk ýoluna gönükdirler. Şu taýda Zekeriya peýgamber İsa Mesihiň dünýäge gelmeginiň öň ýanyndan doğulan oglu Yahya peýgamber barada aýdyp, onuň etjek işi barada, ýagny Reb bolan İsa Mesihiň ýoluny taýýarlamaga we onuň öňünden ýörep, gutuluşyň İsa Mesih arkaly gelendigini buýuşlajakdygyny aýtdy. Zekeriya, Hudaýymyz mähir şepagatdan doludur. Ol üstümüze gün şöhlesini döktürer. Tümlükte ve ölüm kölegesinde oturanlara nur saçılar. Ayaklanmaz parahatlyk ýoluna gönükdirler diye. Gün şöhlesinin yeryüzüne ýagtylyk ve ýylylyk berişi ýaly. Ýaşaýyş bolan İsa Mesihiň göklerden inip yere gelmegi bilen adamzat üçin ruhy ýagtylyk nur saçyldy. Sebäbi biz günälerimiz sebäpli tümlükde we ölüm kölegesinde galdyk. Günälerimiz netijesinde ruhy garaňkylykdadyr we ölümli boldyk. Ýagny bizim bedenimiz hem ölümü dağıtmaly boldy. Bedenimiz janymyzdan aýrylýar. Diňe bir bedenimiziň ölümli bolmagy däl, ruhy ölüme hem duçar boldyk. Ýagny bakiyetde hem ruhumyzyň ýaşaýyş çeşmesi bolan Hudaýdan baky aýrylmagyna, ýagny ruhy ölüme hökm edilmegine sebäp boldyk. Emma Hudaý merhemetden doludur. Bu sebäpden özünde bolan nury İsa Mesihi ýere ýiberdi. Onuň ýerde dogulmagy bilen bizim barymyzda nur saçylýar, gün şöhlesi dökülýär. Hiç bir adam hemişelik tümlükde galmak islemez. Günüň çykmagyny, ýagty saçmagyny, bize ýylylyk bermegini islemeýän ýok bolsa gerek. Ýöne köplenç, izi giderli, ýylyň dowamly günüň her gün çykyp ýalkym saçyp durýan ýerlerine adamlar günüň gadyryny hem kän bir bilmeýärler. Soğuk ve günüň bulutlar netijesinde az ýalkym saçýan ýerlerindäki adamlar günüň şöhlesiniň nähili gerekdigini we wajipdigini, gadyryny izi giderli bilýärler. Ýagny garaňkylygyň, tümlügiň nämedigini bilmedigi adam günüň şöhlesiniň gadyryny bilmez. Muňa meňzeşlikde Hudaýyň nuru bolan İsa Mesihiň gadyr gymmatyny we bizim üçin yere gelmeginiň ähmiýetini hakykatdan hem ruhy tümlügiň we ruhy ölümüň nämedigi barada oýlanýan we olardadygyna düşünüp bilen adamlar bilerler. Ölüm barada oýlanýan we ölümsüzlügi, ýagny baky ýaşaýyşy kalbyny küýseýän adamlar muňa düşünerler. Günäniň durmuşymyza getiren erwetliklerini, yamanlıklarını, durmuşunu görüp, baştan geçirýän adamlar bularyň nähili erwetdigini bilip, bulardan çıkaly gözleýärler. Muňa başgaça ruhy gözlegde bolmaklyk hem diýilýär. Özleriniň günäleri netijesinde Hudaýdan aýra düşündüklerini, ölümli bolanlyklaryny we bakiyetde hem Hudaý rahim edip halas etmese, dowzakda ýanjakdyklary barada oýlanmaýan we bu soraglara jogap gözlemeýän adamlar dünýä iňik gelen nuruň nämedigini bilmez. Günäniň erwetdigini bilip, ondan diýilmek islemeýän we günäli ýaşaýyşy ýigrenip, täzelenen ajaýyp ýaşaýyşy küýsemeýän adamlar bize günäden yeňişli durmuş berip, ruhyň ajaýyp miweleri bolan söýgü, şatlyk, parahatlyk, sabırlylyk, rehimdarlyk, ýagşylyk, sadyklyk, ýumşaklyk,
özüne erk edip bilmekten dolu yaşayışı berjek İsa Mesih'e gelmek islemediler ve İsa Mesih'in dünyaya gelmeginin gadryny we gymmatyny bilmezler. Nur bolan İsa Mesih'in doğulmagyna İsrail halky müň ýyllyklyň dowamyna garaşypdylar. Çünkü Hudaý wagty gelip dünýäni ýatylandyrjak nuruny dünýäye berjekdigini peýgamberler arkaly wada beripdi. İsa Mesih'in doğulmagy baradaky buşlugy Cebrail periştäniň bibi Meryem'e ayan edişinde hem biz bulary görýäris. Elizabetin göwrelliginiň 6-njy aýyna Hudaý Cebrail periştäni Celiläniň Nasyra şäherine Dawudyň neslinden Yusuf atly adamyň adaglysy bolan bir boy gyzyň ýanyna ýiberdi. Ol gyzyň ady Meryemni. Perişte onuň ýanyna gelip, "Salam, ey ýalkanan gyz, Reb seniň bilendir," diýdi. Meryem bu sözlere ör gökden gelip, bu salamyň näme aňladýandygyny biljek bolup pikire batdy. Perişte oňa ýüzlenip, "Gorkma Meryem, sen Hudaýyň nazaryna merhemet tapdyň. Sen göwreli bolup bir ogul dogurarsyň. Onuň adyna İsa dakarsyň. Ol beýik bolar. Oňa beýik Hudaýyň oglu diýler. Taňry Hudaý oňa atasy Dawudyň tagyny berer. Ol Ýakubyň nesliniň üstünden ebedilik şalyk sürer. Paçalygynyň soňu bolmaz," diýdi. Şu taýda biz Cebrail periştäniň Dawudyň neslinden bolan Yusufyň adaglysy Meryem atly gyzyň ýanyna iýerilendigini görýäris. Peýgamberliklerde doğulmagy wada edilen Mesih Dawud peýgamberiň neslinden bolmaly. Şonuň üçin İsa Mesih'in ýerde çağı bolup doğulmaly maşgalasy Dawudyň neslinden. Çünkü Hudaý Dawud peýgambere şeýle hemişelik paça boljak we halky doğrulugyna, gutuluşa, ýagtylyga çykarjak birini özüniň iýerjekdigini wada beripdi. Cebrail perişte bu doğuljak çağanyň adynyň İsa diýip dakylmalydygyny aýtdy. İsa diýmegiň manysy ol halaskär diýmegi aňladýar. Hakykatdan gökten gudrat bilen iňip ýerde doğulan Mesih İsa baky halaskärdir. Çünkü onuň ýaly gökten iňip doğulup kämil we mukaddes ýaşan, soňra bolsa adamzadyň günäleri üçin janyny we mukaddes ganyny döken hiç kim ýokdur. Ol ozal başda Hudaýda bolan, Hudaýyň sözüdüg üçin, nur bolanlygy üçin, soňra ýere iňip gelenligi we insan bolup ýaşanlygy üçin halaskärdir. Onuň aslynyň bakyýaty degişligi üçin ol beýikdir. Oňa Hudaýyň oglu diýilenler. Bu sebäpden onuň paçalygynyň soňu bolmaz. Ol ebedi paçalyk sürer. Ine şeýle baky, şalaryň şasy, gudratly halaskär, nur bolan İsa Mesih'in dünýäge girip gelmegi adamzat üçin ajaýyp hoş habardyr. Ol seniň üçin hem hoş habardyr. Sen muňa ananýanmy? Hudaý owallan eden wadasyna wepalydyr we şonuň üçin hem öňden wada eden halaskärni dünýäge beripdi. Bu halaskär Mesih doğrulugyny insanlara meňlemelidir. İnsanyň eneden doğulup ta ölüp ölümü dağıtmagyna çenli ähli zady baştan geçirmeli. Bizi halas etmek üçin halaskär Mesih özüni kiçellip, peselip yere insan keşbine girik geldi. Bu arada ýazgylarda ine şeýle hem diýilýär. İsa Mesih Hudaýyň tebigatyna eýe bolsa da onu özüne derece saýmady. Ondan mäkäm ýapyşmady. Gaýtam bir gul kimin insan keşbinde bu dünýäye indi. Ol özüni asla hiç etdi. Ol insan sıpatyna girip ölüme, hatta haştaky ölüme de tawin boldy. Özüni peseltdi. Şoňa göre Hudaý onu juda beýik etdi. Oňa ähli atdan üstün bir ady berdi. Göklerdäki, ýerdäki, yer astyndaky herkes İsa'nın adynyň öňünde diýiz eper. Ata Hudaýyň şöhraty üçin her dil İsa Mesih'in Rebdigini ikrar eder. İsa Mesih hakykatdan hem Hudaý bilen birdi. Emma yere gelip özünün ölüp dirilmegi arkaly
bize verecek kutuluşunun hatirasına ol özünü kiçeltti, hicetti, insan sıfatına girdi. Hudaýyň yere özünde olan baky gudratly sözü, oglu İsa Mesih'i iýermeginiň maksady hem herkesin İsa'nın adarkaly gutuluşy kabul edip halas bolmak üçin we onuň Rebdigini ikrar etmekleridir. Ýazgynyň bu ýerine wagty gelip her bir diýiziň İsa Mesih'iň öňünde epiljekdigini we onuň Rebdigini ikrar etjekdigi aýdylýar. Hatta bu dünýäde İsa Mesih baradaky hoş hawara, ýagny İncilden bolan bu öwredilip wagyz edilen hakykatlara iman etmän, ret edenleriň hem onuň öňünde höküm gününe, ýagny ahir zaman gününe diýiz epjekdigini Hudaý duýdurýar. Hakykatdan kalplaryna İsa Mesih'iň kimdigini, eden işlerine ve taglimatynyňky aýratynlygyny, beýikligi, rotu güýçlüdigini bilip iman edenlerin halas bolup ruhu tümlükden ýagtylyga çykjakdygyny, iman etmejeklerin bolsa höküm gününe höküm ediljekdigini Hudaý biziň her birimizi habardar edýär. Gadyrdan iýilleşim, sen bu wagt onuň öňünde diýiz epip, onuň Reb halaskärdigine iman etjekmi? Ýa-da höküm gününe gudratlynyň hökümü bilen dowdaga gitjekdiň alamaty hökmüne diýiz etjekmi? Belki käbirleriniz biziň dinimizde İsa Mesih'e hormat edilýär. Biz ona bir beýik peýgamber hökmüne inanýarys diýmeňiz mümkin. Emma İsa Mesih ýöne bir peýgamber däldir. Ol dünýäniň halaskäridir, Rebbin özüdür. Muny ret etmek bolsa, onuň şöhratyny, beýikligini aşaga düşürmekdir. İmansyzlykdyr. Bize halaskär gerek däl diýmekdir. Ýa-da Hudaýyň iýberen halaskärini kabul etmezlikdir. Öz güýjüne, dinine, düşünjesine, gowy işlerine bil baglap, Mesih'i ret edýänler üçin İsa Mesih'iň dünýäge gelmege hoş habar bolman, erwet habar bolmagy hem mümkindir. Bu sebäpden İsa Mesih'iň dünýäge gelenini baradaky bu hoş habary eşitdeňizde yüreklerinizi gatatmaň. Günäleriniz netijesinde dören bu ruhu tümlükden diňe nur bolanyň halas edip biljekdigini bilin we nuruň siziň kalbyňyzy ýagtylandyrmagy gelendigine begenin we nury kabul edin. İsa Mesih'iň doglan giýjesinde goýun çopanlary bilen bolan waka barada we çopanlaryň şatlygy barada ýazgy ine şeýle görünmerýär. Olar Beytullahymda kalar Meryem'in ayı günü doğulup Novahar oğlunu doğurdu. Meryem onu gunnoga doladı da bir ahırda yatırdı. Sebebi olar mihmanhanadan yer tapmandılar. Şol giýje Beytullahymyň goloýuna käbir çopanlar sürülerini goraýardylar. Birdenke olaň öňüne Rebbin bir periştesi peýda boldy we Rebbin ýalkymy daş töwerege ýagtyldy. Çopanlar gaty gorkdular. Perişte olara, gorkmaň, men size halky begendirjek şatlykly hoş hawary yglan edýärin. Şu gün Dawydyň şäherine siziň üçin halaskär doguldy. Ol Rebbimiz Mesihdir. Ine bu size bir alamat bolar. Siz gunnoga dolanygy ahyrda yatan bir çağany taparsyňyz diýdi. Birdenke perişte bilen birlikde gögüň san sajaksyz goşuny görünni. Olar Hudaýy öp şöhratlandyrdylar. Gökler gögünne Hudaýa şöhrat bolsun. Hudaýdan merhemet tapan yerdäki insanlara parahatlyk bolsun diýerdiler. Perişteler çopanlaryň ýanyndan aýrylyp göge göterilenlerine çopanlar bir-birlerine "Ýörüň, Beytullahama gidelim. Rebbin bize aýan eden bu wakasyny göreliň" diýişdiler. Şeýlelikde olar gyssanmak edip Meryem, Yusuf ve ahırda yatan çağany taptılar. Olar İsa'ny görenlerine, bu çağa hakta eşitenlerine olara gurrun berdiler. Çopanlaryň gurrunlaryny eşitenleriň bary hayran galdy. Çopanlar hemme görüp eşitenleriniň özlerine aýdylşy alyp bolandygy üçin Hudaýy şöhratlandyrdylar. Övgüler aýdyp ýyzlaryna dolandylar. Hudaýyň periştesi ýaýlada goýunlaryna seredip oturan çopanlara buğuşluk yglan etdi.
Ol olara, gorkmaň, men size ahly halky begendirjek şatlykly hoş hawary yglan edýärin. Şu gün Dawudyň şäherine sizin üçin halaskär doguldy. Ol Rebbimiz Mesihdir. İsa Mesihiň dünýä ilmegi ahly halklary begendirjek şatlykdyr. Çünkü halaskär doguldy. Çünkü ol adamzadyň garaşýany, Hudaýyň wada bereni, tümlükde ýatylyk saçjak nur, ölümden halas edip ýaşaýyş berjek ýaşaýyş ojagy. Dünýädäki yalanlardan, şeytanyň aldawyndan bizi halas etjek hakikatyň özü we biz iman edenleri soňuna çenli dogruluk ýoluna alyp barjak ýol bolan Rebbimiz İsa Mesihdir. Ine şonuň üçin bu ajaýyp hawary, hoş hawary buýşlap şatlanýan periştelere goşulyp biz hem şeýle diýeliň. Gökler gögünne Hudaýa şöhrat bolsun. Hudaýdan merhemet tapan yerdäki insanlara parahatlyk bolsun. Bize bu ajaýyp gutuluşy, nuruny ýorlan, Hudaýa we bizim üçin gelen halaskär Rebbimiz İsa Mesihe şöhratlar bolsun. Gadyrdan iýleşim. Belki de sen birinji gezek dünýäniň halaskäri bolan Rebbimiz İsa Mesih baradaky hoş hawary eşidensiň. We bu gepleşigimizde paýlaşan hakykatlanmaz kalbyňda orun tapanlar. Sen hem bugün Hudaýyň dünýä iýberen halaskär Mesihine iman etmek arkaly Hudaýdan merhemet tapmak we netijede onuň iman edenlere berjek gutuluşuny, kalbyňy ýatylandyrjak nuruny, parahatçylygyny kabul etmek ve iman edenlerde döreyen täze ýaşaýyşyny kabul etmek isleýänsiň. Bunu isleýänleriň baryna Hudaý şu wagt Mesihtäki merhemetini bermek isleýär ve iman edenlerde bakiýetde hem dowam etjek şatlygy emele getirmek isleýär. Çünkü İsa Mesihiň dünýäge girip dogulmagy bilen ýaşamagy, ölümi, dirilmegi arkaly bize täze ýaşaýyşy, täze umydy, bakiýetde hem parahatçylykdan ve ruhun ajaýyp miwelerinden dolu ýaşaýyşy Hudaý her birimize bermek isleýär. Mähriwan imany doganlam. Siziň hem bu ajaýyp bayramçylygy belläp geçmek we dogan garyndaşlar bilen oturuşup şatlanmaňyzyň esasyna İsa Mesihiň özüni ýatda saklamaňyzyň wajypdygyny aýtmak isleýärin. Bugünne bize merhemet eden, ýatylyk saçan, nur bolan İsa Mesih arkaly Hudaýymyza şükürler we övgüler aýdyp, onuň şan şöhratyny belende galdyrmagyňyzy arzu edýärin. Bu bayramçylygy bellemek arkaly hem Rebbimiziň merhemetiniň, söýgüsiniň nähili ajaýypdygyny, Rebbimiz İsa Mesihiň bizim üçin dünýäge gelmeginiň maksadyny ýatda saklalyň. Onu, yeketek onu, durmuşumuzun Rebbi ve Baqy Paçasy hökmüne beýgellip, ona boyun bolup, onu şöhratlandyryp ýaşalyň. Eger siz nähiller bir kynçylykda, ajylyk ýa-da eziýet çekýän bolsaňyz, dürli problemalar içinde bolup, umydsızlyga duçar bolan bolsaňyz, ona bil baglan. Çünkü Hudaýyň şöhraty üçin ve bizim halas bolmamız üçin gelen Rebbimiz anamlardır ve bizim bilenler. Ol size yardım eder, size umit berer. Bu begençli ve bayramçılık gününe sizin bariyinize yine bir gezek Rebbimizin patalarını dile edýärin. Sizin her biriniz bilen Rebbimizin toy mekanına, onun gutulanlarının toy saçağının başına cennette, bakiýetde oturuşjak günlerimizi arzulap, sizin bilen hoşlaşýarin. Hoş, sağ olun.